Yollar yapılıyor palancaydan yalan maglumat. Selamun aleyküm, qovmi adaylar, aziz vatandaşlar, qadırdan Türkmen halkım. Yollar yapılıyor mu? Şu soruğa cevap bereyim deyip yorumlarda köpüğünüz yazıpsınız. Size kıskaça şu soruğa da cevap ünüs verip doğru görün. Yine şunu görüyorsunuz. Yollar yapılıyor palancaydan yalan maglumat. Bu maglumatların doğru ya da ne doğruduğunu bilecek olsanız Türkmenistan'ın vatan haberleri gepleşiği ya da Türkmen portalın resmi internet saytlarından doğru ve ne doğruduğu şu yerde koyulayandır. Bu kararlara inanıp özünüzü paniğe düşürmeyen munyal karar hazırlıkça yoktur. Bolon yağdaylarda da Türkmen portal ve Türkmenistan'ın vatan haberleri gepleşiğinde hükmen suratda doğru maglumat, doğru video şeklinde görkörlük geçilendir. Munyal karar yoktur, yalan malumatları ön ola aldanma, hiç munyal tədirligem yok. Canınız sağ olsun, like basın, repost edin ve yine de riska sayıcakta atlarım. Kervan seyahat artık yurdun içinde de halkımıza, milli yerlerimize ziyaret hizmetlerinden koyandır. Canınız sağ olsun, like basın, repost edin. Atkaz olmayan şekilde tayinlap verme hizmetimiz var. Türkiye devletine yaşamak isteseniz, Türkiye devletine seyahat, ikamet vize, multi vize ile gitmek isteyek de hükmen suratda bir telefona çelli, kervan seyahat yanınızdadır. Alda yok, yalnız yok, kalıp doküment yok. Geliyorsunuz, dokumentlerinizi, resmi namalarınızı dolu düzgün yağdayda tayinlap, atkaz olmayan şekilde tayinlap verme hizmetimiz var. Atkaz alın mı? Geliyorsun, pasosu ölen pulundan kalan pulun, dolu yağdayda izni aytarlar. Köpüğünüz, telefon numarları soruyor. Şu profilde telefon numarları hem yazacak hem aytacak. 63 41 45 58 8 71 83 73 30. Men öz numarim 63 77 72 70. Men almatık ýagdaýynda işgärlerimize jogap berer. İşgärler jogap berip bilmedik ýagdaýynda müşterilerimizin köplügi sebäpli hiç kime jogap berip bilmeýän ýagdaýlar bolýar. Dogry düşünün, biz bilen galyň. Janyňyz sag bolsun. Ha, düşmanlar. Men täzelik çykarýana, şeýdi kerwen seýat gelýär. Näýli boldy diýip geçip git, başga zat etme. Like anmas. Boş yorum yazma. Tahta samolyotdan, muğturattan canın sağ olsun kardeşler. Millet ters düşünmän welin bir dada aýtjakda hemmäňe de değişildi welin şu bize boş yorum ýazýarlar we eýle beýle çynmy ýalanmy bir näçe zatlar ýazýarlar da. Onuň üçin fake accountlardan gelip ýazýaňyz. Öz accountunuzdan gelip ýazın. Yerimiz belli, yurdumuz belli. Bize siz ýaly oturup biriniň üstünden gıýbat edip ýa biriniň üstünden pazar edip oturmak bilen däl, öz işimizi özümüze ýetik. Bunu kim ettirýärler bilýärmiň? Düşmanlarymyz ettirýär, bizi görüp bilmeýän adamlar ettirýär. Şoň üçin hem size bir zat aýdaýyn şu. TikTok açýaňyz, kerwen seýat gelýär, täzelik görýär ana şu. Wa kerwen seýat ýene täzelik çykardymy? Näýli boldy diýip geçip gidäýmeli, başga hiç zat etmeli. Janyňyz sag bolsun, like basyn, repost edin.